160-njy ýylda sorajak bölümden. Bugün tarihimizde bolsa 1402-nji ýylynyň 8-nji aýynyň 13-nji güni, ýani Aban aýynyň 13-nji güni. Gamary hesapdan 1445-nji ýylynyň Rabiul Sani aýynyň şuň 19-njy güni we miladi ýyldan 2023-nji ýylynyň nowambr aýynyň 4-nji güni. Geçenki ýylda 159-njy ýyldy, men ýalňyşyp 158 diýipdir ýani. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Müslüman doguldum. Bir qyyn ýagdaýlar ortada bar. Sehyonistler Yahudlaryň telekeleri şu kun musulmanyň ganyny rahatça şuparmarahan döküp üstüne bomblar zatlar goýup gaýgysyz öz halany edipdir. Elbette olaň gan dökörlügi ýanyklar bilen gabat. Keşol Amerika bolsun, İngiliz bolsun, Fransa bolsun, şoňa mes başaky muttahitleri bar, dil biriktirilleri bar. Olaryň gan dökmektigi diňe şu kun Filistinde däl. Ol 1948-nji ýylda başlanda. Şondan bäri şu taada şuparym görgü biz musulmanlaryň başyna salygly, taada Afganistanda nämetdiler. Şu suratynda Bosna Herzegovina nämetdiler. Şoňa meňdeş Irakda nämetdiler. Elbet ýagdaýlar ortada bar. Otam elden näme gelýär? Elden näme gelse şonu etmem Müslüman doguldum. Şu wagt elden şu zatlary ýürekden gynanyp şu suratynda elden gelýän haýal doga. Bu ýürekde şehwat bolmaklyk ki menim Allah Taalaň ýolunda jihad etjekdi. Kafirler bilen men hem urşak diýip. Peýgamber Hudaýyň mübarek hadisi bar. Men mata we lem yagzu diýipdir. Her kim ölse we Allahyň ýolunda jihad etmehdidir. We lem yuhaddis bihi nefsuhu diýipdir. İçinden de wahşy men de bir wursam da diýip bir hewat bolmak diýipdir. Mata ala şu'betin nifaq alim minen nifaq aw kema qal şol munafıklygyň bir şahatyny ölüpdir diýär. Otam şu taýdan şol hewat bilen ýüregimizde bolup durmaly. Filistin ýa-da inşallah piruz bolar. Kafirlaryň burny inşallah gummaty ýökener. Ýa-da Afganistany näme gün kökediler? Ahyrda näme boldy? Betbap bolup çykyp gitdiler. Arakdan betbap bolup çykyp gitdiler. İnşallah bu tadan çykyp giderler. We inşallah Taala İslamyň baýdagy goýuňa galar. Bir wagtda bir zamanla Mogollar musulmanlaryň üstüne dopuldylar. Men bir tarih kitapda okudum, Aragyň ödünne Bagdatda 25.000 neferden bir günüň içinde 18.000 nefer öldürdiler diye. Bu wagt bu bolup durandan ad heni. 25.000 neferden bir günüň içinde Mogollar 18.000 nefer öldürdi diye. Denan oglan uşak. Tarihde Allah hem şol Mogollaryň eden hyýanatyny, jinayatyny, şoför bir musulmanyň hakynda eden işlerini görüp näme ýazmalymaňa suwukdan, koşdan, bordan etdirdi. Ýakdylar, öldürdüler, ekdiler etdirdi. Başa dil tapmapdylar ýani Mogollaryň musulmanlary eden işlerini hakynda. Emma soňa näme boldy? Soňa Allah tebarek we taala şol gowmyke gelipdir, ummat İslamy dargatman şeýim, şolaryň öýlerini musulman bolup din İslamyň dikelmekdigine, baýdagynyň ýamaşlardan goýan galmakdygyna, din İslam'a hytmet etmekdige şolaryň özüni Allah tebarek taala öýredi. Şolar bar, olaryň hytmatlar etdiler dine. Ýöne belan ýerden gelýär. Şu zamanla şu halakuhan şolaryňdagy adamlary musulmançylyga dohul ulany bir medrese bardylar hem şo. Galben şu Bagdatda diýip okuydy. Bir medrese bar ýanynda otam şondan tamam çil çağlary gurýaly öldürýärler. Ýankynyň mugallem maty. Mugallem ne diýerler? Bir näforum? Siz Hudaýa imanyňyz ýokmy? Imanymyz bar. Peýgamberiň imanyny bar. O ýedgat asman, ýedgat ýatakatda Hudaýyň bolýan bolsa, siz şoňa imanyňyz bolsa, siz şoň duat bolýan bolsaňyz, siz gawy bolýan bolsa,
budur yatan bela neme deyiptir. Bizim başa gelip duran bela. Bu nereden geldi deyiptir. Onu ol alim aydıptır. Koyun çoparlık edem bolsaň deyiptir. Ona jogap beripdir da. Koyun çoparlık edem bolsaň koyun öz çopanından hol aňyrak diye. Suri iyesinden adata açtığısa şagala möjege bolur bolmazda bir tome bolmaklyga derir yetmekdigine arakyň bir azap bir çem bolýar. Koymak gördüm hava, onda koyun her wagty şu öz çopanından şu suratynda arasyny açyp başlasa koyunun iyeti dayaw itli adamlar bolýar, dayaw itli bolýar, şu öz içini iyi berýär, şu turugdaşyndan aýlanyp beýlen aýlanyp şu turu ýamaşa öwrünle getirýär, iyetine gaşyň getirýär diýdi. O şoň kunnitti biz hem Hudaýdan naşarlyk. Adamın musulman da bolsa kafir hyýal toý tutan biz bolduk. Kafirin iýen dadyn biz idik, içýän dadyn biz içdik, geýýän dadyn biz geýdik. Minýän dadyn suratyny haram tutup biz minnik. Derýa kenarda ulaşyp bar fesad etýän biz de şoň ýalak etdik. Hudaý taala siz ýalak iti iyi berdi ki biz Hudaýa dolanýar ýalak diýdi. İnşallah şu zatlarda kän hayır bolur inşallah. Ummat bolup barakim ýamaşlar inşallah oýunmaklyga, ayağa almaklyga, kafirlaň baýdanyň ayağa şagy defelentde dogry musulmançylyk edalet ýüze çykmaklyga inşallah taala bular bir sebäp bolar inşallah taala. Hawa döwleti İsrail awala şoň İsrail diýmekden öýde bir ýalňyş. Döwleti İsrail diýmekde ýani hen kelläni şu noktaýa şol zalimlaryň bir döwleti bar, ýok döwleti ýok, mülkü de ýok, hissat ýok, hemme ýalan zorlap baryp oturypdyrlar. Ola bilmeýän öz daşyna barakim demir gorug, oň adyny at goýup diýbara ahany inip, hiç kim oňa barakim şuratynda dohul bilmeýär, muşak aňyr berdi, kompara güllelerde geti ýerine urýar diýip bir aňyr zat ýalak goýup berdi. Meselem şuň gün görýärsiňa, namardyň urşy musulmanlyň mujahidler bilen hiç bir karşı durup barakim urşy bilmeýän duran ýeri, baran ýerde barakim suratynda bölek bolup deşik bolup cesetlerin leş bolup barakim äpberlen ýeri bolupdy alhamdulillah. İnşallah Hudaý taala şu zatlara ummatyň dirilmekdigine sebäp etsin. Ummatyň ýamaşlardan aýaga galmakdyna sebäp etsin. Hoşça taýdym biziň göýdüp hemden näme? Bir şu İslamda, dinimizde, Kur'anymyzda, şeriatymyzda başardygymyzda inşallah taala gaýym bolaýdyk. Dua edeýin musulman dogulumyň hakynda, öz musulmançylygymyzda görelde bolmakdan adat edeýin. İnşallah umit ba Hudaý tebarek we taala bizden hem şi aladamyz kabul etsin. Elden gelýän zat inşallah etdir Hudaý Erhamur Rahim kabul etsin. O surat inşallah taala ol musulman dogulumyzda goşulşyp da suratynda bilen kafirler bilen jihad etmek Allah taala hem nesip etsin inşallah taala. Hop, baraýdy soraglary. Tadan awalky sorag şi daşar ýurtdan, içer ýurtdan sorag boldy. Awalky sorag şi bir musulman dogan sana garz etýär. Sen o zaman garz berjek. Puluňa ýok garz bermäne. Näme berýär? Gydyl berýärsiň. Geliniň gydylyny, şu aýalyň gydylyny. Hawa näçe mitgalyň 30 mitgal diýdiler. Dost gydylma pulma ýok. Nälekem gydyl garz berjek. Beren gydylyň köne gydyl. Sonra usulünde. Nälekem öwlap bolup berjek bolsa 1 aýdandyr, 5 aýdandyr, 1 ýyldandyr garz beripdir. Şol köne gydylyň ýerine täze gydyl alyp berdiýmeklik bolýarmy? Ýa täze gydyl alyp berse, 1000 alan 30 misgalynyň gymmatyna öňe köne gydyllar. Harkyrak edip gymmat eterek berip bolýarmy? Ýa gydyl misgal alyp bolýarmy? Bolmaýar Müslümanda. Awala gydyl garz alypdyr, gydyl bermeli, pul bermeliler. Bu bir görüm. Kileýär, täze gydyl bolsun, köne gydyl bolsun, fark etmeýär. Aýny şol öz alan gydylynyň marakim suratyna şol tölemeklik gerek yani. Täzelik könelik otady ýaraşmaýar. Oşan ýerine pul bermeklik hem suratynda ýaraşmaýar Müslüman doguldy. Hawa. İkinji sorag şi. Ahunaga diýipdir, men erti bilen namaz okuyan diýipdir da. Erti turýan, erti namaz okuyan diýipdir. Şu okuyan namazymyň sawamy barmy kam diýip sorapdy o da. Men erti namaz okuyan, başga namazlar okuýmaýan şekilde. Diňe erti namaz okuyan. Oňa galan namazlamyň şu okuyan namaz sawaby barmy? Yeminni okuýmadyk hesap edilýärmi diýipdir da. Belli bir zat ki
hiç bir namaz okuyman yeren adam bilen bir wagt namaz okuyanla deň bolmar. Ama gurun şoň üçine ki şu 4 wagt namazyň ep bermekden günäkärçiligi bar. Bu bir namazyňda sogap bar diýdi. Sogap bilen günä çekiljek eti kıyamet günü. Otam o taada eti kıyamet günü bizim malahim bir erbet ýagdaý başymyza geljek. Bular bir sogapymyz beýle gata alajak. İkinciden ulamanyň bir aýdan kebi bar. Haýty bir adam günah kebire bilen ýaşata. Günäleri ulamaly iki bölüpdirler. Sagyra günä, kebire günä. Gişejik günä, ulkan günä diýipdirler. Oňa şunda düşündiripdir arada. Günäni gişik bilmekden ulkan günä diýipdirler. Ay bir gişejik günä, şu gişejik günäň ödünü gişik bilmekden ulkan günä diýipdirler. Bu günah sagyra da gişik günä diýerleri bir tarap etsen, hop iki tarap etsen dehretin bereketine, aradan bereketine, tadakan bereketine şu gişejik günäli hot afy bolýar diýer. Ama sagyra günä ediberden şu günah sagyra hot kebire ulkan günä bolýar diýer. O günah kebire bir adam edip ýa, o tawbat da kebirelerini galmaya, Hudaý tarap bagyşajak. Sagyra da sagyran ediberden şu suratyny walahim on hem sagyralarına galjak, kebire boljak. Odam namaz bermekle en ulkan günäden biri. Ulamalar şunu gurun etdirler ki günälerin içinde en ulkan günä näme? Adam öldürme, enini ýençme, ataňy ýençme, arak içme, labat etme, ogurluk etme, ýork etme, haýdy bir günä tanapdyrlar. Şu günäden içinde en ulkan günä näme diýipdirler? Beýnamazlyk diýipdirler. Beýnamazyň aňyrda günäkärçilik ýok diýipdirler. O beýnamazyň hakynda şuňa bir ulkan bir hukm, ýani bir ulkan bir taňa bir agram bermeli zat. Ýeň taňa şeýdi bu. Men şeýle bir erbet ýagdaýda gelip berene diýip ödüň oýlanmalydyň. Oşa ki ulamanyň beýnamazyň hakynda şuň hakynda ihtilafy bar. Şu kafirmi ýa kafir diými? Şunu bilemedin. Ulamalar şuň hakynda ihtilaf bar. Şu beýnamada kafir diýmelmi ýa kafir diýmellermi? 4 mezhepden 2 mezhep. Şafii mezhep, Maliki mezhep. Kafir diýmeýär, emma öldürme şonu diýipdir Hudaý taala. Siz ol howna kaçır. Bizim mezhebimizde bir adam beýnamaz ýeti erkekden heleyden şonu tutsak etmeli. Tutsak almaly, zindana salmaly, çykarmaly ta tawbat edýär. Emma Ahmed bin Hanbal rahmetullahi aleyh mezhebinde ol kafir diýipdir. Beýnamada kafir diýipdir. Bizim mezhebinde o diýendir. Ve ta mezhebinde namaz näme diýençe, Imam Azam rahimahullah'ın mezhebinde beýnamada kafir diýilmeýär. Namaz näme diýençe. Emma şu bir oýlanmalylar. Beýnamada kafir diýip duranlar. Fark etmeýär, bir namazyny ýapdyr, iki namazyny ýapdyr, üç namazyny ýapdyr, fark etmeýär. Şu arada dünýeden gitsek bir imanly gitjek ýa-da. Otam şol Ahmed bin Hanbal rahmetullahi aleyh sorapdyrlar. Giden näme hakly beýnamada kafir diýipdirler. O da diýipdir, adam ata iblis secde etmedi, kafir boldy. Hudaýyň gafyndan kabully. Bu Hudaýa secde etmeýän diýipdir. Şu näme musulman bolmaly diýip diýdi Hudaý taala ýani. Bu ulukam istidlal etdir, dedi suntur ýa-da. Onuň şeýle musulman dogulanmady. Bir namaz okyp, galan namaz et bermeklik dogry. Ol hemişe bir namaz et beren ýa-da günäkärçiliň ady bolar. Emma ulamalar aýdypdyrlar, şuna çak boldum ki eger bir adam günah kebirele bilen ýaşasa, sagyra günah adazy goýdy. Günah kebirele bilen ýaşasa keşoň binki ulukanyň biri. Beýnamazlyk ulamalar açy aýdypdyrlar, şol adam ahir demde bir iman gitmekde sebäp bolýar diýe. O bir iman gidenden sonra beýle bolan sogap günäniň manasy ýok. Dogry şola udatdyň oda gelmekde ýakany. Ondan şu daýdan inşallah taala şu bir namazy hem şunu okuyat. Hudaý üçin okuyat şeyden. Şu bir namaz Hudaý üçin okuyanmasa galan namazlarda Hudaý üçin gayret etmeli. Maktumunu okuyup berýär. Namaz okuydyk. Adam ogly seniň ýüregiň dardyr. Adam ogly seniň ýüregiň dardyr. Aýlanyp dolanyp kılgın namazy bu dünýä talynan bir gowy hardyr. Aýlanyp dolanyp kılgın namazy. Namazyň okuýan goýa pir kemin, ýani hazır huzur bolmasyn. Namazyň jaýly oky, gawat oky. Namazyň okuýan goýa pir kemin. Aýlanyp dolansyn näçe şir kemin, yalan çynyň maly öter fir kemin, aýlanyp dolan kılgyn namaz. Näme namazyň galmaly? Dünýäň işi. Näçe gadananyň bilen epper gitmedi. Kim üçin ýaşap ýan? Kim üçin gadanyp ýan? Şol oglaňy şol ikeden şu kun şol gadanyp ýatan şol oglaňy horulman diýip ertep gün teňinden malahim on
Bir namazı gitsen hayır dua edin, sana var nesip edecekler diye. Bu dünyanın doğuku imedir ismi diye. Okuyun namazı 5 vakitten geçme. Hema temuk vardır hemdanı uçma, aylanıp dolanıp kılgın namaz. Bir yerde ten tohum sefenin bilgin. Neymetten şunu gör ya. Dünya mezakul ahirete Peygamber Aleyhisselam. Bu dünya o dünya iki yerdeydir. Bu dünyada bu yerde ten tohum sefenin bilgin. Allah'a ten verip biterin bilgin. Neymetten şunu gör. Yalancı beşundur öterin bilgin. Aylanıp dolanıp kılgın namazı. Maktum ol senden cevap sorarlar diye. O tarz cevap vermeli. Maktum ol senden cevap sorarlar. Munda verilenler sonda alınır. Kıyamet mehşer gün köfür alınır. Aylanıp dolanıp kılgın namazı. Bu Maktum Şahir Rahimullah'ın kitabında süycülen var ittahan. Ne azaydan yeri var. Azısını okuyup vereyim. Bir göreyim tapyamış onu. Evet. Ne mi diyor? Kâhli diye da ama Allah'ın katayt diye demeleri var da men yok. Men doğurtu Hudaýyň Peygamberin aydanına etdiýän, ulamalarň aydanına etdiýän. Men yüze tohunlukku şu öz okana atlama etdiýän. Öz aklyma bir zat men aýtmaly edin. Binama çirkin dipdir. Kulaktal ýagşyja diňle diye. Kulaktal ýagşyja diňle tödümni binama çirkin cehennem diýdiler alnyňa yerini binama çirkin. Näme diýip doğru barjaksan cehennem diýip. Kulaktal ýagşyja diňle tödümni binama çirkin cehennem diýdiler alnyňa yerini binama çirkin. Çırpınıp halişler haşlar cehennemin ýagdaýlaryna aýtýan. Çırpınıp halişler haşlar melekler jaýyna başlar yılanlar öwürlüp diýişler teniňi binama çirkin. Peşimanlar kılar anda diýip. Öwde peşimanlar başlar. Peşimanlar kılar onda ayağında ağır kunde qaradyrlar göwünüň şonda teniň ey binama çirkin. Ki başın aşağı atarlar deyip. Başı aşağı açıklar. Ki başın aşağı atarlar. İki kolunu keserler. Misli kurbanlık soyurlar. Derin binema çirkin. Martın oli düştün derde. Neçek yatar bolar görde. Görerten her ne mahşarda gördün binema çirkin deyip. Şu tadı Müslüman doğdum. Namaz hep vermelidir değil. Bir namaz gidip bir okuymanı imanı gider diyen umidun bolmalılar. Başardığın oda Hudaýa toğrulup namada gaýym durmaly. Oşa toğratynda barahim etdiýän günälemden istighfar etdi. İnşallah umid edip Allah Taala'dan imanly etmekdige aladamy bolmaly. Bu göreýim tadan gelbiljek adam barmy bu? Ya Allah'ım. Eger birden birine kömekçi bolabiljek bolsaňyz etekdäki soralar okuymaklyga gelip başartanlar gelin. Ödüňiz yani barahim tadan etleri köpedin. Yani TikTok'un adamlarını yürüyen şu gödep dursanız etekten hat geliye hatlarda men Türkmenistan hatında okuyup bilemek okuyanda hevalen bir yartı yurtra okuyan o zaman haydi bir gel kömekçi bolabilecek bolsa gelsin şu etekdäki soralar okuyalım inşallah taala Allah için ihlas bilen inşallah etsek Allah Taala ecrini verir inşallah taala. Göreyin. Yani köp adam gelipdir. Yani ştada hava. Hop, hem bilir gödeştek bolar. Tadan bir göreyin. Sonra yalıptır. Bu kaptalı Instagram'da. Hop, selamun aleyküm hacı akun niptir. Yani kim? Hop, tada Müslüman doğumunun sonra oşu. Nelekem biri ayağını talak beripdir. Neçili geçipdir. Nişal talak beren ayağını öwürläp aljak bolsa, şoň näme tertibi bar dipdir da. Diqqat edeli öýde. Eger tarap ayağına ol bir talak beren bolsa, bir talak beripdir. O da hiç kim baranda atdy ýok, oty. Ya başga birine barypdyr. Ondan talagyny alyp 3 tane ay baş geçiripdir. Ya gövletine ağlam bolsa onu dünya getiripdir. Fark etmeýär. Ayağını talak beripdir, bir talak beripdir. Hawa. Öwürläp başga toratynda aljak ota başarýar. Hawa. Eger barahim iki talak beren bolsa ýene de aljak ota başarýar.
Eger 3 talak veren bolsa, yankı arada başta gurrun aytdym ha. Başça bir äre çatılıp, ol adam bilen gelje oňuşman aýrylsa, ýa-da şo suratynda ol adam aýrylasa, şonda awwal kadamda gelip başarýar. Ýoksa başarmıyor. Sözün gysgaty näme bolýar? Bir talak veren bolsa, öwrüläp aljak bolsa başarýar. 2 talak veren bolsa başarýar. 3 talak veren bolsa, şo denana 3 aydan aýbaş geçirenden sonra, gewretinde oglamasy dünýäge getiren sonra başga bir adama çatılmaly. Başka bir adama çatılmalı. O şu suratında var ahin. Vallahi ustadı nerekim? Başka bir adama çatılmalı. Gelecekte o adam ölü ata, ya da o oňuşman aýrylata, ya maşadan ay başyn geçirilen sonra, ya gewretinde oglum ma bolsa, şu oglum dünýäge gelenden sonra awwal kadamsyna şu suratında gelecek bolsa başarýar. Ýoksa bir berde bir telletinde döneýinde kadar yalandan men ahunnik bererler vardır. Nefsin uğruna çapıp suratında doğrulan kişi olup, hen aybaş geçen daha yok. Aybaş geçen de olsa 3 tane aybaş, bir nikah doğru bolan daha yok. Awwalan hemme da gurrun edigilje. Bir gün yatacak ya yatacak del, bir tabar yatacak ya yatacak del. Şotun yamaşam gep öňke çatacak bolýar musulman dogan. Bu etmeklige meni Allah Taala Peygamber Aleyhisselam ansızın lanet edipdir diýip hadisde gelýär. O kema galysa tasalar. Onu şey täden 5 ýyl dünýä näme gytçyl düşmäpdir 2 zata. Dud bilen gyýda gytçyl düşmäpdir. Şuda 2 gytçylyk ýok. Bolmadan ýagdaýa gelipdirsiň. Gaharňy bir iş edipdirsiň. Ular haýta bir elbet ýagdaýa barpdirsiň. Aýtmalyda da aýdypdy 3 tane edipdi buni ödüpdirsiň. Dige indi tada bir 5 ýyl dünýeden içrim Allah goýsun, ýani kıyamatymy satmaýdy. Hadiyen ortalığı tarattırlar. Bir tada sorak şey. Qydy gelin etmeli bolýar. Qydy gelin etmeli bolanna qydyň mehri bar. Şo mehr qydy aýtsa diýe ödüm aljak diýip aýtsa näme diýer da? Ol ödüm aljak diýmeli, qydy mehriýetini. Öde şoňkol. Şo men geyinmeýänki da geyinmeýän aljak diýmän näme many? Geyinmeýänki. Qydy olan wagty durmuşa çykýa, bag tasatdy bir gafdan gelipdir, men gelin etjek bolýardyň. Şu aňyrdan berdiýän mehriýe kiminki? Qydyňky. Eger qydy rady bolmasa, enedi, atady, her kim şoň gulagundan ketip alsa, hiç ýokda halal musulman boldy. Bayat ki şo qydy berilmeli. Qydy harç edilmeli. Bu zatlar aty ýalňyş ýa. Soran alhamdulillah boldy. Yani kendim şeýle hava. Ýene bizak bolýar. Hop. Ýene baraýdy täze bir sorak. Yani kim? Musulman dogumyň soragy, kakam ýa dädem ödüm bilen bile ýaşap berenim, ola konumma öýde dädesine aýtýar, kakamna aýtýar. Arak içýärdi diýe. İçki içýärdi diýe. Aýdamda da kulak atanakka diýe. Näme deýin? Şule men kefme kulak atsanlar zaten tawba ededik. Diqqat musulman dogumyň ede. Şu wagt hamana bir Kumuştepe'den çıkıp gitmeli bolsak. Kumuştepe'den çıkıp barýar hak, ulak ýollarynda manda. Wa Hojanefede barýan şäher 5 kilometr bar diýeli. Ya fark etme, Teherana garşy barýan bol. Aşgabatda garşy barýan. Hem bir ýol bilen maşin bilen barýar. Şu maşin bilen barýar kan, 20 ýarlyk oglun ýoluň oňunda durup dahy polis we hadite bizim maşin turşumyz fark etdi. Ferman tutuşumy da fark etdi. Ýardymynda ýanky maşin sürmeýän malakim senedi, gawahinama, şoňa meni aňra gerekli atlar. Bam ýa ýokmy? Gaýga ýoşaşdan tagmadyga çykdy etdiňmi? Şo näme etdirýär? Anam etdirýär. Enemiz, atamyz, öýde kakan, şoňa meni satdyr içýän bolsa, burda etýän bolsa, bir tarapdan oglan uşak bolup, şoňa bir tarap nesihat etmeklik bizim boýumyzda borç. Bir tarap aýtdyňmy dige sende günah ýok. Dige sen boýnuňa günäsi ýok. Elbetde şolaň önüne şol kirlerden, hafaçylykdan, şol portuçylykdan aýrylmakny isleýän bolsaň, oňa onu içme diýmeklik bilen olany çekmek gyndyr. Oňa şol içdirmeýän, şondan gaýtarýan iman ýüreginde jaýlaşmaklyga rahmet çekmek. İman ananç,
Şu inancın güçlendiren gururuna var. Yani YouTube'da da vardır. İmanın gururları. Aparatta da vardır. Telegram'da da vardır. Instagram'da da vardır. Şu imanın gururlarını şoları eşittirmeli. Bila teşbih polisin bağlığına anandırmalı. Allah Celle Celaluhu'nun bağlığına. Kıyametin haklığına, ölümden dirilmektin haklığına, halal haram sayılmadan hem dünya hem ahiret bitbak bolcaklığın şon oyunu oklamalı. O zaman inşallah Teala öyle sıradan tavuşar gider. Onu etmediğinin bunun namaz okuyup okuyutmakkın, falandat bollayıp boldurmakkın, belki şona duygusuna bir duygu oklamakla adet etmeli ki şu dağıtları öyle oylansın inşallah Teala. Onun şu imanın gurunu şunları eşittirildi. İnşallah Teala yakınlıkta bir ağım dönüm oldu inşallah. Biter bir kavurluk sayına gelir inşallah Teala. Hop. Tadımını göreyim. Sonra götürmeyi. Ya Allah kuvvet yaptırmayı. Bolu sarayım gözüme döneyim. Hop. TikTok'taki Müslüman doğullarımızın hiçbir gayetiniz ilerleyebilmeyen ortamı. Birden milyonun getirmiştik. Birden milyonun getirmiştik. Öyle korkutmaktan kendi gereği yok. Ben bir kitabına baktım. Haydi milyonun getirmiştik. Gelip tekin Allah tecrübeni versin. Hop. Baraylı indik soru var. Soru şey Türkmenistan'a, Kazakistan'a, Özbekistan'a, şunyalık ulukan yurtlara zıma düşeyim ya düşmeye. Haydi bir yurtta, memlekette şehir adını alıp da şu suratında otururlu olsa ya ulukan ovu olup şehir yalak adamdan bütün gerek dağıtları umumi suratında şunu tapılıp duran olsa ulukan ovan da ulukan mescidine adamda da uyuşup varsa sığmayacak olsa şolun boyunna zımma kıymaklık var. Şolun boyunna zımma kıymaklık var. Zımma hakkında iki tane fetva var. Bir hamane şehirdar olmalı, bağışlar olmalı, atsaklı olmalı, yeni vurdak olmalı. Fetva mına değil. Fetva jiyan kaydan. Şehrin gurun yok. Ulukan ova, keşke ulukan ovada bütün ovan gerek dağıttığı umumi sorun tapılıptı. O şaduratında ovan ulukan meçidine adamını üyüste de adamını sığacakken şu da zımma kıymaklık var. Onu fark etmiyor. Aşkabat'daki Aşkabat. Türkmenistan'da da köp şehirleri vardır. Şu şehir oturan yerlerde yakyalık aytyan oğlan olsa şu da suratından zımma kıymaklık size farklı oluyor. Fark etmiyor. Özbekistan olsun, Tacikistan olsun. Evet bir sonra kaptan yine bir sonra yaptırlar. Tağutun tepinde duran imamın elinde durmak doğru değil. Yani bir padişahı ki doğruca öyle komünisti Yahudun yolu, Mesihinin yolu. O imam da barıp şola bilen ara katlaşıp bağlaşıp pıtadı Müslümanlara namaz veriyor. Şu imamın yine namaz okuymaklık doğru mu? Başka imam olsa şeyde bir imamın yine namaz okuymalılar. Başka imamın bağ olsa. O bağınız bir yere yaklaşan razık mı? Başartan başka yere gidin. Yok mu? On ettiyen günahı ödünün ki on hakkında. Tanımani ki şunun tevhidine Hudaydan başan hazır nazır ettiren olmadan Allah'tan gayrı hemmek şeriyede evliyalime tezmiş edittiren olmadan yorulsuz zaten o adamın yine namaz okuymalı. O elbette günahı öz boyunca bizim namazımızdan o direktli ya namaz cemaattan kalmaklığımız hakkımız yok. Belki 5 vakit namazın da imamları şeyle. Belki 5 vakit namazın imamları da eğer şu suratında ortam malahim taammeytiye, mevduda gittiye, onetiye, munetiye edip verme günah kaçıklar zahinde yöne itikadi taydan ya tecvid taydan müşkülü yok. Yani itikadi taydan diyelim Peygamber hazır nazır hemişe deyip durana. Hudayı vertiği veramali, evliyaliye siyet şamali, yorya da biliyor musun? Yorgudu doğru de. Onda da yani imamati şeyle yorgut direkti, ola malışına icazı vertirler. Şu da direkti biz suretinde malakayım. Yani namaz zamandan kalbin nefsim oldu. Hop. Yeni bir soru. O da şu ki şu atlam deyiptir. Türkiye'de bir 5-6 adam çıktı deyiptir da başvol çıkarlı ama içtin oynamıyor. Türkiye'de 5-6 adam çıktı diye Kur'an yeter diye bakıyor diye. Yani Kur'an bile kafi, Kur'an bile yeter. Sünnet hadisler yalan diye bakıyor diye Hudaydan kadın. Şu adamların hakkında hüküm ne deyiptir. İnanırken bu demin hadisini çıkartıp vereyim.
Kağıdatla var ya o de. Men umumen men Hanefi mezhepte meselelerin men Hanefi mezhepte cevap veriyen. Gören de atlamayken, ustadının eşlerini de atlamayken, bilmem de bileme aktif etken. Ama bana menleş meseleler bala ehli sünnetin gurrunu. Bunu mezhebin gurrunu de. Ne kadar da atlama ehli sünnetin gurrunu. Bu da şöyle ehli sünnetin gurrunu. Hadisini getireyim. Nerede kendim? Nerede kendim? Peygamber Aleyhisselam şeyle bir dağdan bolcuğundan haber verdi. Ne mi diye? Bu da El-Miqdam bin Ma'di Kerb radıyallahu anhu sahaba ravi rivayet etti. Harrama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevme Khayber eşya. Khayber uni Yahudi'den şol qalatını, şol kafirlan hıyanetkar, Peygamber'e hıyanet eden Yahudi'den qalatını bahvaliyalla şolun Peygamber ne kadar da haram etti diyor. Ve ayette diye yuşiku ahadukum en yukaddibeni. Yani kem yakin ettiğiniz birden biliniz beni Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı inkar edecek deyiptir. Men Peygamberliğimi inkar edecek. Benim nebiliğimi inkar edecek deyiptir. O ne yaparım? Ve hum muttekiyun ala adiketihi deyiptir. Yuhadditu bi hadithi deyiptir. O ne yaparım adam öyle köpçeğini yaptı ne yaptım? Men hadithim aytiye. O aytiye ne mi? Beynena ve beynekum kitabullah. Bizim sizin aranızda Kur'an bulur diye. Fema vecedna fi min halal istahlalnahu. Haydi burada şu Kur'an'ı halal olsa bizim halal mı diyet? Ve ma vecedna fihi men haramin harramnahu. Haydi burada Kur'an'ı haram olsa bizim haram mı diyet? Kur'an bir de bolcuk. Peygamber sallallahu diye. Allah kavatten kulak atın deyiptir. Ve innema harrama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mislema harramallah deyiptir. Kavatten kulak atın ki Peygamber sallallahu haram eden dadı da aynı Allah Teala'nın haram eden dadı deyiptir. Çünkü Peygamber öğrenen keplemiyor. O zaman şu daydan haytı bir cemaati ki Kur'an bir de kafi, Kur'an bir de yeter, hadis gerekke, hadisle yalanlayanmada şolun kafirliğine hiçbir şek yok o zaman. Çünkü bir adam getir bir tane Peygamber'in hadisini maskara etti, oynak etti. Vakti ki gelip bir an sakkalı oynak etti, felleğini oynak etti, istihza etti, maskara etti, pınkarlıp gülüp oynak etti, şolumada şuna kafir deyiptirler. Vay bahar ki bugün külün Peygamber Aleyhisselam'ın hem hadislerini inkar ettiren adam, o adam hissette Müslüman, bolmayan Müslüman da oğlum, o adamlardan katı gevren çekmek gerekiyor. O da akıl neyme diye, o da akıl. Şu Huday Teala Kur'an'ı bir de namaz okuyor deyiptir. Bolya, ne yaparım okuyayım onu? Kur'an'ı yok. Kur'an'ın namazı ne yaparım okuymaklık yok. Kim aydıptır? Peygamber'in aydıptır. Kur'an'ı Huday Teala zekat verdiptir. Zekat koyundan neyse, tığırdan neyse, düğüden neyse, Kur'an'ı yok. Kim aydıptır? Peygamber aydıptır. Allah Tebarek ve Teala Kur'an'da men diyenmettiği şeyler eti'ullah ve eti'ur Resul. Men de diyenmet, Peygamber'in de diyenini ettiktir. Asıl şey, öyle hüküm Allah Teala'nın tarafından ve hatta şuna ediptir. 31. ayette. 31. ayette ne mi diye? Kul in kuntum tuhibbunallah ayçolara eğer Allah'ın kavurdiyan olsan onu Huda deyip veren için olsa fettebi'uni meni Muhammed'in iyine düş deyip ayet diye ummatına. Kimin iyine düşmeli? Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın iyine düş deyip durur. Kur'an'ın iyine düş diyen ne diyor Huda Teala'da? Peygamber'in iyine düş diye. O ne diyeyim? Çünkü Huda Teala Peygamber şu Kur'an'da ne mana var, ne mi açıklama var, ne mi buna düzgün var, ne mi hüküm var. Kim biliyor? Şimdi Peygamber biliyor hakikatinde. Şu öğretip de ta arka geliptir. O zaman şu daydan çın Huda deyip veren adamın tertibi ne mi? 31. ayet Sure Ali İmran ne mi? Fettebi'uni. Ayet ummatına şey, benim Muhammed Musa'nın iyine düştüğü ayet diyor. Hem yuhbibukum Allah Allah'ı kavuracak ve yagfir lakum dunumakum günahlarını bağışlayacak deyiptir. Hem de günahlarını şu sünnete ittiba sünnette bir de necat var Müslüman'da olan. O adamları ki şu konuda hakikaten yani şeyde bir düğümü ortaya getirdiler ki biz fakat Kur'an'ı biliyor. Kur'an bize yeter. Hadis yalan. Hadis kabul etmeye o adamın gumrahlığına kafirler Müslüman'da olan hiçbir şek yok yani. Hop. İnelim. Başka bir soru var. Bir Müslüman doğumun soru şey yürekten günahını geçmeni dileten deyiptir da. Yürekten haydi bir günah olsun fark etmiyor. Bazen günah ediptir, dekadın vermektir, üşürüm vermektir, içki içittir, namazı kavşaktırıptır. Haydi bir günah olsun. Yürekten günahını geçmeni Huday'tan dileten kabul oluyor mu kam deyiptir.
Şoňa biraz gümenine şek gelipdir. Yani gümenine var suratında oyuna şek gelipdir da. O hakynda ilerlekem Kur'an'da mesela ayet okudayn. İlerlekem Sure-i Zümer'dedir ayetinde bilen yöne. Şoň ayetine çok koly ilerlekem. 53-nji ayet Sure-i Zümer'de gelýär. Allah Taala şey diýipdir. Kul ayt peygamber kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ayt ey Muhammed Mustafa ya ibadiyellezine esrafu Allah Taala aytdy ey menin bendelerimi ki esrafu ala enfusihim öz nefsiniňize zulmetdiňiz, günahkarçylyk etdiňiz, haýsy bir ýagdaýa düşdiňiz. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden namit bolmaň. İnnallaha yaghfiru'z-zunuba cemi'a. Bişek Allah Taala günahlaryn hemmesini bağışlap göberjek. İnnehu huvel gafurur rahim. Bişek Allah Taala bağışlandy mehriban. Ýöne iki işedin diye. Dolantak tawbe etse Hudaýa bağışlayacak. Ýöne iki işedin diye. Ve anibu ila rabbikum ve aslimu la inabet edin yalvarın. Sığının bağışlamaklyk etleň. Ve aslimu lehu ta teslim bolun diye. Yalı boyun alıp minnet çeker diye baydan diye. Hasanın önce min qabli en ya'tiyakumul azab azab başına gelmeden önce sonra ondan sonra la tunsarun kömek edilmerdiniz diye. Azal başa gelmeden önce Allah'ın azabı başa geldi irinde azal var. Şu tuğratında var lakin şunu önce tövbe etsek Allah Teala dolandık Allah Teala hem günahları bağışlayacak bana hiçbir şek yok. Elbette bardak bayını. Namaz etberen motak, arada etberen motak, 3 rekat qalan motak, Hudaý Teala günahını geçtiği yöne şular jowran etmeli, jowran etmeden bana aýratyn günahı var. Eger günahımız başka bir adama bolsa, birinin gewne degipdir, birinin gıybeti bolupdyr, birinin töhmeti bolupdyr, barıp şuradan falancan adam çıktı böyle şeyle radi bolawar menden radiçilik almasak, erti kıyamet günü Hudaý Taala o taada bizden hesap berjek. O şoňa menes haýdy bir adamyň hakyny ýemmodan, yalandan antyjipdirdin, yalan alapdyrdin, haýdy bir suratynda bir ýeriniň malyna, abraýyna, suratynda durmuşyna dereveren modan şony jowran etmeklik gerek. Ýoksa ýöne oturup tawba diýen bilen Hudaý Taala olaň hakyna kabul etmeýär. O bir ýala ahym molla bolup da fetwa beren modan, ýalňyş fetwa berdiň, bedgata fetwa berdiň. Millet bedgata muftara etdirin, tawba etjekmi Allah'ını? Sen tawba etjek diýip Hudaý Taala kabul etmeýär. Taadamany ki şol ýalňyş beren fetwalarymyzy dogurlap, açyklap, indi dostlugyny aýdyp düş dogrusyny ara. Öwürmede Hudaý Taala ahmolla birinkiden hem musulman dogulam kabul etmeýär. Ondan şu daýdan ýüregimizde şu anan şolmaly ki eger biz halsana tawba etsek, Allah Jelle Jelaluhu hetmin bizim günahlarymyzy musulman dogulam bagşlayacak ýani. Hop taada ýadgyla käneligi. Hamı ne? Böyle. Sen de hiç aynen gelip bile bak koyama. Ne dekem? Allah candan hava sonra yaz. Hemişe namazımdan Allah'dan dileyen bir diyet. Berekallah. Etmediğin aşağıda. Dinle bir Hudaýa tıgınmalı. Tevekkülner bolar indi şemaya, gewniň ibe meher haýty jaya. Barçanyň dayanjy kadir Hudaýa, Allah'dan özüge töýenji bolma. Töýenjiň dayanjyň alamy gaýpdan fakat Allah tygynmalydyr. Ondan başga hiç kim tygynmalydyr. Şoňa näme diýip, ondan başga gelne hiç zat ýok. Bu dünýä bagda bir alamy gaýp bar, bir alamy şahadat bar. Alamy şahadat şoňa diýilýär. O da alamy gaýp. Alamy şahadeti geçip bir ýaşap ber, hala öyle de geleceğim, teri gelýär, käýdekmiş dogulap bermem. Men şundan gyýgyrtam, çaý ne diýdim. Ýene bir zat etdiýdim, dosyňa barsaň, ýaryňa barsaň, işin düşýär bar ýarsaň. Bu dünýede Hudaý Taala bize ihtiýar beripdir, biziň barmaklygy azat etmekde. Men etjek ýaly ihtiýarym bar şu. Ihtiýar men galdyrjak ýa ihtiýarym bar. Hudaý Taala ihtiýar beripdir. Men ihtiýarymy orada iradatmy oşýar. Yöne o dünya alemi emr ve alemi gayb. O taada hiç kimde ihtiyarı yok kardeş. Hem de memur, feriştede de şuurda memur. Her adam şu anda işte önüne Peygamber Hudaýa mübarek hadis var. 360 tane ferişte var diye. Bir kiramen katibi iken yalğız ferişte var. Bundan başka her adamın kaptanı 360 tane ferişte var diye.
Şu 60 tane ferişte 11. ayet sureye rahatlı geliyor. Lehu muakkibatun insan için takip künendeler var. Min beyni yedeyhi ve min halfi insanın evinin ardından gidip geliyorlar var. Kim şöyle ferişteler? Vazifeler ne mi? Yahfazunehu min emrillah. Allah'ın emrine adamları koruyorlar diye. Kime koruyorlar? Ne yapar koruyorlar? Yahfazunehu min emrillah diye. Allah'ın emrine koruyorlar diye. Ferişteler yalvarıp olmuyor. Ba ferişteler ha. Yalvarıp olmuyor. İhtiyar yok orada. İhtiyar yok. Ba ferişteler çağırıp olmayan mı? Yok, adamlar çağırıp yerler kardeş. O dünya gidiptirler, cennet bilen, cehennem bilen. O dünya gidiptirler, şolar çağırıp yerler biliyor musun? Ne kadar bir yanlış. Ölü yalhantıma değil mi yerler o da? Ölüleri bir dua et yer, Peygamber'e bir dua et yer. Biz Peygamber dua etti çağırmalı. Peygamber bir dua et yer. Allahümme salli ala Muhammed. Ya Allah, şu Muhammed Aleyhisselam'a rahmet indir. Ve ala al Muhammed şu ümmetin rahmet indir deyip bir peygamberimize dua ettiyiz Müslüman doğuldum. Bir peygamber çağırıp bir de dua et demektik. Peygamberin ki bizden haberi yok. Yanlış Müslüman doğuldum. Yanlış yani. Evliyaları bir dua ettiyiz. Aman. Allame Şami rahmetullah aleyh. Mevlana Celaleddin Rumi rahmetullah aleyh. Abdülkadir Cilani rahmetullah aleyh. Allah'ın rahmeti olsun diye bir diri öyle dua ettiyiz. Nece ölüp giden adamla olur da keşke haberli olsamıştı bakayım. Haberi yok. Ölüler çağırıp yerle ölülerine dua edecek öyle kardeş. Diri evliya olsa, diri pir olsa, diri ulema olsa, bolpert hakkani olsa, şeriate olsa, bar yanına hayır dualar. Ama sen şu dünyada da diri anamet diyen adamın ki senden haberli, şunu çağırana. Şu an ben murşedim var, pirim var, hükümette oturuyor. Pirim benden haberi yok. Mesela oturan yerimde ben pirim çağırayım beni. Diri benden haberi yok, ben şunu çağıramam. Anada zımgada ben bariyan yanına, netikatını alayan, hava, Allah kuvvetini alayan, hayır duasını alayan, yanına var bariyan. Ama daştan şu hayatın daşının ne var akıyım? Men var akıyım suratından, arda hali demek. Ne mi deyip? Şu an pirim benden haberi yok. Habersiz diri ben çağırmayan olsam mı? Habersiz ölüyü Müslüman da o ne mi çağırmalı? Ne mi çağırmalı? Arat alacak mı? Ya Rabbi Allah ben sana iman getirdim. Ya Rabbi Allah ben falan namaz okudum senden çürüyüm. Vesilet çekmadan imanın vesilet, amanın vesilet Müslüman da oldu. Asıl vesilen öyle iman mı? Ya Rabbi Allah ben sana iman getirdim. İmanım mı sana ya Allah? Ya haydi bir haydi iş ettin ya Rabbi Allah. Şunu senin için ettim ya Rabbi Allah. Ben duan kabul et ya Allah deyip. Ya Esma-i Husna var. Kudaytan avudan ağıtlarına sığın yardım. Şunu tebessül et yardım. Şunu aratal yardım Müslüman da oldu. Onun için daydan bunun hakkında yanlış mı yani. Şunu Müslüman da onun gururunu demede ne mi diye biliyor musun? Şunun hakkında ayet okuramam diye da. Ölüler çağırmalı deyip ayet okuramam diye. Bir de iki de inşeme ayet okuramam. Ondan sonra ne mi dedi biliyor musun? Bir de yüzümüz kara dedi. Hudaydan dilemeni ben hep yüzün kara sen dedim. Namazın bunu otururken namaz okuyayım. İyyâke nestaîn demiyorum. Ya da dinle senden kömekli yetip da. Şu namazın ölme Huday Teala'yla kepleşmek değil mi? Subhaneke Allahumma bihamdike ta ahiret senin kimle kepleşiyor? Namazda kimle kepleşiyor? Namazda yüzün kara değil. Namazdan için yüzün karalayan Hudaydan dilemeyen ton yardım. Hey akla galip ağatı var desene. Akla galip ağatı var diye Allah. O ne mi diye ayet okuranmam mı diye. Ben birden ikiden ne kadar ayet okuranmam? 12. ayet, 13. ayet. Var sureye yankı. Fatır bardoki. İn ted'uhum eğer şu ölür çağırtanız. İsa Aleyhisselam hakkında yine ayet şey. Uzayr Aleyhisselam olsun. Ferişteler olsun. Botlar olsun fark etmiyor. İn ted'uhum eğer şu çağırtanız. La yesma'u du'aakum çağırmaklarını eşitmeyenler. Ve lev semi'u ferezen iştahatada mestecabu lekum size cevap yok. İsticabat yok. Tengişin doğrulamakla uğraşmayanlar. Ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkikum. Erti kıyametin Huday Teala'nın yanına varamızda şöyle biz bilen davalaşacaklar. Ne men hakkını bir Huday bilen denettiğini diye başlayacak diye. Hazır nazır Huday Teala. Kur'an'da olsa ayet var. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ Kim gumrahrak, yol yitirucurak ol bir adamdan iyi ki يَدْعُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allah'dan ibadet ettiği, Allah'dan elini çağırıyor. Kim ol Allah'dan elini çağırmalıdır? Ayalı olan çağırıp durdun ha? Yok. مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ birini çağırıyor ki şuna cevap vermeye. Hasan'ı çekti. İlâ yevmil kıyâme. Kıyamet önce çağırdın da cevap vermiyor diye.
Şöyle bir hem mi kaldı? Ne cevap vermeyen kaldı? Vahum şu çağırlayanlar, an doğayım çağırlayanlardan gafilun diyorlar. Gafil ya da haberi yok diye Müslüman doğun. Şu tefsirin açıklamasına geliyor. Uzeyr Aleyhisselam hakkında, İsa Aleyhisselam hakkında, feriştelerin hakkında şu ayet fakat botlan hakkında diye Müslüman doğun. Onun şu tayda mağvada bir ihtilafi vurumda diye kimin ihtilafi yok. Bir kapta iman bir kapta şirk kardeş ki ulema çekeydi. Şunu çağırmaklıkta ne var? Peyda var mı? La ilahe illallah Müslüman doğun. Allah'dan başka layık ibadet yok hakikatinde. Ha. Yani kim ta'dan dayavada mutavazi qoluq muntavılmadı. Öyle. Ha. Bir de meni gelip öten olur. Olaqan tağa bağlar tamam. Ta'dan bir gödəyim to'g'ri getirmeyim. Zahir ko'rinib tursa ta'dan to'g'ri yo'q. Ha. Men gödəyimde to'g'ri var, tashayyufni ila to'g'ri olaman. To'g'ri aydayin. Musulman doğun bir deyiptir. Ama qarınçqa va, çivin va, arı va, şunu yanlaqlatlı ediyet bir adam ortam öyde ba. Sinek görten geldi. Çivin için de işi yok başına gay. Arı va. Öldürmeklikte hiçbir günah yok Müslüman doğun. Şu ediyet bir yanlaqlatlı va paşlaktır, yine burada attır, yılandır, çıyandır. Şu da öldürmeklikte hiçbir günah karşılık yok. Elbette şeriat boyunca bir hayvanları da öldürülmeli. Başardığımdan qavıdı öldürmeli. Ediyet çekmediler, horlanmadılar, rahatlıkla öldürüldü yani. Ecada ve öldürmekteki ondan hiçbir irat yok yani. Yeni bir soru gelin aybaş olsa deyiptir da, ya kâhi gelin deyiptir, nikah gelecek olanına, oradan iğni haram, aybaş oluptur. Ya şu turatında oradan tırnak koyduruyor, ödü diye, kırfık koyduruyor diye, şuna medeşir. Yok, boluntuda atlar etiye diye, nikah bilen bağlaşık değil. Tertlik var mı? Yok, tertlik yok Müslüman doğun. Gelinin aybaşı görünüptür, qoslu yokmuştuk, dehreti yokmuştuk, kırfık koyduruptur, tırnak koyduruptur. Bu zatla nikah bilen bir tertlik yok. Nikah onun hiçbir yani bir karşılığı yok. Nikahda çok doğru oluyor yani. Hava. Yine bir soru erkek adam balağını topuktan yukarı koymalı deyiptir. Şuna hakkında açıklap beten diye. Dikkat Müslüman doğulamadı. Peygamberimizin bir sünneti var. O dönem erkek adamın topuğu görünüp gelmeli. Zinana namaz okuyanda topuğu görünse namaz doğru değil. Erkek adamlar namaz okuyanda topuğu zulvar bilen, zorap giyiptirin ayıbı yok, zırmık giyiptirin ayıbı yok. Ya eskerçlikte putuyunun ma arasında olsa ayıbı yok, edik ba ayıbı yok. Arasında olmalı yani. Ya hep kutun giyiptirin ayıbı yok. Şöyle namaz okuyacak da olsun bir dağın dilinde icadı var. Diğer yadadır, burada atlasan çıkartıyan nedirle. Erkek adam namaz okuyanda tohu görünüp durmalı. Yok hem namazı kamiller ulamalar haramı hükmünde diyelle de var. Yengli diyelle de var. Katay diyelle de var. Denanı topuğun kökette namaz doğurdu. Erkek adam topuğun batırda zırvol bilen yapana olan şun namazı kamiller Müslüman doğurdu. O zaman Peygamber Aleyhisselam mübarek sünneti bir. Peygamber Aleyhisselam mübarek hadisinde var. Başartan adettir. Baldırın ortasına koyduktur. Balak hoş balak. Baldırın da ortasında durmalı. Onu başarmadan feyin ebeyte onu iterek deyiptir. Bununla başarmadan feyin ebeyte bunu iterek. Yani nihayeten o da topukçu olsa, şu topukları şu defeci önüne getirip koyam. Şu defeci önüne getirip koysam bir, bunda bir ağram yok, vaat yok. Şu suretinde Peygamber Aleyhisselam mübarek bir sünnetlerden bilir. O şu hakkında ağır hadisler var. İneleken bir imam arkadaşlarınız görürsünüz. Ma esfele minel ka'beyni minel izar. Haytı bir balak zürvoli ki topuktan etek katsa fefin nar deyiptir. Otta deyiptir Hudayla kan. Peygamber da mübarek gibi. Men cerre tevbe khoyala diye. Her kim öz balağını tekebbür yüzünden sürüse deyiptir. Allah Teala ola adama nazar rahmet bilen bakmaz diye. Yeni bir hadise olsaydı. La yakbalallah. Allah Teala ol bir erkek adamın namazını keşon topuğunu batırıp koyuptur. Kabul etmedik ki Hudayla kan yani. Yani var şizire Huday Teala Peygamber hakkında katı aydan sözleri var. O zaman şu arada elbette kâfi gözüme dönüyle bir yol oynaması var. Hadisin üstünden mezhebi gözlemeli, muhakkak ulamaların fetvasını gözlemeli. Ortam var bir hadis, ortam bir aydıptır şu hadisten fetva veriyor. Hadisten fetva veren ulamaların
Şunu bilkeşin anladığında mezhep yok. Şol ulamalara anam da yok doğrusu. Yani mezhebin gururunda da. Ne şu gururun mezhebin gururunda. Oşan Hanefi Meşakifi rahmetullahi aleyh. Hani mezhep olan biri. Şun mekruh tehrimi haram hükmü dedi. Usta da Mufti Taqi Hamidullah da işte bu açıklama veriyor. Şun işte yan geldi de o da hadise ne mi diye. Her kim balağın tekebbür yüzünden diyorsa. Adam şunu etek kaçırıp var ahim şunu bizim tekebbürümüz yok demeleri var biliyor musun? Ha? Şunun bizim tekebbürümüz yok demesi var. Mişkat hadisi diye. Peygamberimiz korkutudur. İyyâke ve minel İyyâke ve ismail izâdiktir hava. Qatı gevrençek julvorunu tobukta etek tanlamaklığa deyiptir. O ne mi deyip? O inne minel mehile diye. Julvorunu tobukta etek tanlamaklığı öyle tekebbürden niptir Peygamberimiz. Ve innallâhe la yuhibbul mehile. Allah da tekebbürga vermeye diye. O da şu dedim bir adam şahit dedi mi tekebbürüm yok dedin. Ama Peygamber şu tekebbürden niptir. Tekebbürün yok da koyamadı da ne mi? Tekebbürün yok ne etek tanlattın? Gelsen ne ya Kur'an onu? Gelsen yok vallahi yarın gelişmiyor. Tallan tercüme var ya. Havaltı deyip duvardan gelişmiyor adama. Tebbi taydan şu açı sabit boluğlu tebipli diye şu topun görünüp durmaklığı adamın erkekliğini güçlendir yarat ettirdi. Sizce bir canına peyda aldı atıyor. Peygamberimiz bize olgu olmalı. Peygamberimiz bize görüldü. Peygamberimiz bize görüldü. Sahaba diye sahaba. Mevlana Muhammed Ömer Sabahi'den kitap yaptı. Hadislerden çıkarttı. İzleyen fıkhi taydan etmeli kim aydadı onu. Onun sonunda diye de bir hadis getiriyor. Sahaba diye ben bir yerden baryadım diye de. Ondan ilimden biri balağını çek koyun o deyip diye. Şu ilim şey gözlemeyken ben tekebbürüm yok deyip ilim gözleyenim şu diye. Oradan Peygamber Kudayı sararmıştık. Baryamıştık. Balağı topuğunu ete sallanıp duran. Barya yürüyüp baryamamalı. Ondan ilimden biri balağını çek koyun o diyenler şu ilim gözlemeyken ben tekebbürüm yok deyip gözleyenim şu oradan Peygamber sararmıştık diye. Peygamber Kudayı ne mi şu biliyor musun? Ne mi diyor sonra? Men tama görüldü değil mi dedi. Men sen olgun değil mi? Men sen peygamberin değil mi? Men sen başın değil mi? Men sen görüldüğün değil mi? Gödedim diye. Oradan da doğru baldırının ortasına mı çıktı balak diye. O şurada da Mufti Taqi Hamidullah dağı yan kişi hadisi açıklanına aytiyor ki peygamber sam aydıptır diye kişi balağın zürvulun idakasını tekebbür deyiptir diye. Ne biraz sonra tekebbürüm yok demektiğinin diye işte diye manası yok diye. Ne yaparım diye şu bir adam safara ihtiyaçları. Safara gidendi 78 kilometreden erak bolsa biz ne metiyaz namazımızı kasretmeliyiz. 4 rekatta 2 rekat okuymalı. 3 rekatta zayinle 3 rekat oturuvatı zayinle. Ertesi man 2 rekat sünnetli zayinle. Şimdi ne mi şeriatçını suratında safara gidende suratını var ahım qıyıt kalkman deyip qıyınçılık var diye. Qıyınçılık bololluq denekli Xuday tarafından qıyıt kalkman deyip. Kasretini deyip. Şimdi bir adam uçacağım bununla uçuyor. Yani elle neme? Şayet önküden de var akın kuoturak bolsun, yolu yaksın. Hava, barsın hiç var, yağda da olmasın. O ne mi? Ştadı Mufti Taqi Hamidullah diye, ştadı diye şeriatın o diye, şu safarda maşakkat var deyiptir. Maşakkatlar bakılın yatanda, bunu Allah Resul kavuniye. Şu taydan yaşadı safar, yağdasın taraf yağdamasın. Şuna diye şak namaz kasretmeli diye. Tekebbür de bir batırgınlat diye. Kimin günün tekebbür var, kimin tekebbür yok. Peygamber Kuda sen deyiptir diye. Ve innehe minel mehile. Şu cürvonun etek tallanıp durmaklığı, balın etek tallanıp durmaklığı, şuna tekebbürden deyiptir diye. Ondan şu tane Peygamber'in kavula ataydı. Peygamber'in da şoğun meneş olmanı, kimin meneş olacak? 2 iş ettik var, 2 iş. 2 iş ettik, halk yürekten çıkar. Biraz kakkal bir tutum koymalı. Ne var da şundan bir tutum, bundan bir tutum, etekten bir tutum. Burada topun kökü değil. Halk yürekten çıkar, halk. Şu Türkmen halkı laf ya nağdal, halk dedi biliyor musun? Halık deymiye, il diye, din deymiye. Böyle topun kökü Hudayın Peygamber'in meneş olacak ol. Burada takkalın östür, Peygamber'in meneş olacak ol, halk yürekten çıkar. Qarın qalıptır, nefsin şeytanın, eğer yenkte var ahim, takkal ve millete ağlamadan, telde ve millete ağlamadan, halk yürekten çıkan adam var yakın inşallah. Onun şu da Peygamber'in sünneti, Müslümanlık olan, buna daim durmak gerek inşallah. Kendilerde var, namazda kaldırıyorlar da. Belki itaat diyelim. Bu sünnette Müslümanlık olan. Namazda doğru mu ne katanlar? Ama her gün olacak. Ne bakayım şimdi valla. Şu görmüyormuş şimdi başka adamları yutuk uyumaşları gelip böyle kafirlere meneş ol. Sen Peygamber'in meneş olacak o vallahi dörtlemek parçasından geçmek neymiş var? Heyran var vallahi. Allah tevfik versin. Allah tevfik versin olanak yani. Xo'p. Yine bir soru var ayni. Yine soru şey, kabra ziyarata
Evliyanın ziyaretlerine gidenler ne diptir? Şol kabri tavaf et diye diptir. Şu kabri tavaf et diye kabrin taşından aylanyarlar diptir. Şeyde bir zat bana kim doğru mu? Sonra da kumlarından şey diptir, yüzlerine sürtüyor diye. Allah korusun Müslümanlık oldum. İnerekim Ödiyadan kitabından adres vereyim. Molali Hayr rahmetullahi aleyhin kitabından şu sorduğunda Allah'ın eynettiğini ayakı sahabe Fethül Kadir'in şerhi yani Sahih Bukhari'nin şerh veren adam Allah'ın eynettiğini rahmetullahi aleyhin kitabından aytıp vereyim. Sırahaten ştada aytıptır ki وَلَا يَتُوهِ لَا يَدُورُ aylanmar diptir. Hava yani kabrın taşından diptir. Önemli. Lenne tavaf taşından aylanmaktan min muhtasatı Kabe diye. Bu Kabe'nin muhtasatından. Kabe baranda taşından aylanıyor. Kabrın taşından aylanmar diptir. O zaman hukmu ne mi? Feyahrumu. Havlu kuburun evliya. Haram oluyor diptir. Evliyanın kabrın taşından aylanmaklık. Enbiyanın kabrın taşından aylanmaklık. Ve la ibrete bima yef'aluhu'l âmmel cehale diptir. Ne kadar lava tellili takkallı termekli velev kana fi sudul meşayih vel ulema zahirun ahun falan da bolsa da diptir. Onun edeni etibar yok. Bunun haramlığına hiçbir şek yok Müslüman'da olun yani. Ben ayda şoförüm diye. Kabir diye meshetmer diye. Yüzüne Türkmen'in meshetmer dedi. O zaman kabir avşamar diptir. Ve la yemussu diptir. Kabir üstünden tifalamar diptir. Fe inne dâlike min âdeten nesâra diye. Bu diye Mesihil'in adeti bu diptir. Huday takkatın. Mesihil'in adeti bu da muhabbı ne var diye. Doğruca haram var diye Müslüman doğrudur. O şey doğrusunda Toramda وَمَا يَفَعَلُ الْعَوَامِ الْآنْ فَهُوَ مِنْ بِدَعِ الْمُنْكَرَاتِ Tede kibir bedgat diptir. Keşun kunşun etkili diptir. Ondan şu tayda Müslüman doğrudur. Bir ola kamr haram. Hindiye'de de 5. cildinde 351. seferinde Müslüman doğun şun hukmu geligili. Onun şu taydan beyne birdat haram. Kabristana barmaktan öbür tertibi var. Avara denanına kabristana gitmek doğru değil. Hatta şu zamanı doğru değil. İkinciden kabristana barmalı, Müslüman doğrulam. Kabristana belli gün barmallayan gücüm yok. Belli bir gün barmallayan gücüm yok. Döşembe, penşembe diye ben bir yerde okudum. Ne kadar o kep, kayım kepte bilmedim doğru. Haydi bir umarsan baramalı. Orhan Türkmeni var, ay namaz okuyorsun sana kabristana gitti. Yok. Yine 10 kay barmalı bir başlardan bundan. Kabristana baranda bir yerden barıyarsan şu kabrın çetelerine girip başladın mı? Esselamu aleyküm ya ahlel kubur. Yagfirullahu lana ve lekum. Entum selefuna ve nahnu billahi şöyle dua etmeli. O zaman başlarından kaburlar defelemeliler, ağırlaştırıp geçip gitmeli. Baranda 3-4 bir param olsam, her ayetinin bir 3 parmalılar, çarşın, her ayetinin bir yerden, her kim öyle kaburlarının yanlarına gittin, eniyeti vardır, atası vardır, o tahtı bir caktaşlık gülüşmeliyor der, ya burada iyi biçmeliyor der, ya dünyanın gururunu etmeliyor der, Peygamber Aleyhisselam el-Mubarak'ın aydıptır ki, şöyle, kabristanı ziyarete gidin, ki kıyameti yadat alıyor deyiptir, kıyametin yadat almalı. O şu durumda öldüm nefsimine kepleşmeli, öleceğin yardan kalmalı. O şu yatallara ne miktar Kur'an okuyup da dua etsen, salavat ile dua etsen, şu yatallara dua etmeli. Kabristanı barmaktan şu iki tane maksat var. Diğer şolara, bir talam mebde sorduğunda kıyameti yatalmaklık, o bir de şu yatallara Kur'an okuyup da dua maksat da mağfiretlerini dilemektik. Peki kabrin taşından aylanaydı, kabrin milleti falap, yine burada dedi, büyüdüm oturtup, bu da Müslüman doğun, doğrusu haram da bu dağlardan gevremeli, katı çekmeklememiz gerekir. Hava. Yine bir soru şey. Bir sürü adamlar var deyiptir. Hacca gittiye deyiptir. Hacca gittiyen adamlar var. Hacca gidip gidiyerle evurk gelinde yeni şol önkü görüpçilik bilen, zina bilen, fehşa bilen, bardak bilen. Ortadan şu hacca gidip gidiyerle sonra beter oluyorlar var deyiptirler. Şol adamdan hakkında, şol adamın hakkında ulamalarına aytýan şey, şol adamdan hacının kabul bolmadygyny alamat diýer. Namaz okuyup düzelip uğramasan, hacca gidip düzelmeden şol ibadatın kabul bolmadygy musulmandyk boldy. Günmegin taňa fark gelmese, şol ibadatın kabul bolmadygy Hudaý hakkynda. Adam şu taýdan ol adamlar ki Mekke'ye gidipdirler. Bilýän muşkil nerede? Şola şudak lebbeyk diýipdirler da. Şol lebbeyk üçine näklar. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك ديارا لبيك نعم دي وليام من نعم انتيار يا الله لبيك اللهم يا رب الله نعم من انتيار در نقايتياتا وشات أيضا كيف düşünmeyeni
Ortan barahy mundan baryanna hacı mowsumunda ortan haqqaly goýýar. Emma soňra gaýtma bolanda ortan barahy aşgallaryny goýup gaýtýar. Gaty bir olahan bolýar. Han lepek hante. Ýöten lepek diýip aýtdym. Şu an düşünmepdim şu düşünäge. Lepek manasy. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah düşünmeli. Namaz düşünüp okuymaly, Kur'an düşünmekden alat etmeli. Odan bir akıllı musulman bolýar musulman da. Bir akıllı musulman bolýar. Şu üstadı düşünmeden manahym bir akıl jaýyna däl. Duygu jaýyna däl musulman da bolýar. Şoň aladatna bolmaly inşallah taala. Odan bu adamdan bu format bilen ýagdaýyna gaty elbet ýagdaý gardaş. Hawa bala elbet ýagdaý bilen hajylarynyň kabul bolmadygyny anlaýar. Ýene bir soraşy bir musulman dogamy öz dinahyny talak berdi. Talak berdi bar ejeňde ýaşa berdikdi, iberipdi müň ýylynyň aýalatdy o bilen ýaşap ýa şeýle bir zat etmeklik musulman dogalym bir elbetde iki neferiň arasynda gurrun. Şaýatda adam seni gaty narhat edip şu suratynda var, hawk görem bolsun. Her bir suratynda sen erkeksin. Hele bilen dem botturma, ýaşap bilmändigmi? Ýaşamaly bolmaly. Pakyryň ýoluna talagyn ber, goý gitsin ýaşaýşy bilen bol. Ýol ol hamr adapda sen nämetdiň bolýar ahym. Taňa palan edipdir, taňa ýaran hemme dogry diýdi. Edipdir, hawa edipdir diýdi. Ýamanlyk edipdir bolýar. O helelik edipdir, hawa. Sen erkeklik et. Ýoluny açdy görür musulman dogan, goý gitsin. Nämetjek bir benden mara sortuna. Jormuna galyp, sen şo bilen birle ýaşaňak, sen şo ýanynda ýaşadaňak. O dediň anadyr, ýürek islegileri bar. Olaty ýaşaýyş etjek bilýän. O tarapyna barahym, ol helelik edipdir, sen erkeklik et, ýoluny aç goý gitsin musulman doganlar. Beýdip saklanan aýallary. Ýene bir soraşy, döwlet tarapdan alynan talak, aýa talak bolýan diýipdir da. Biziň öz Iranymyzda bir düdügün bar. Teoriýa düdüglerini men bilemek. Biziň Iran düdügünde bir däne senede izdivaç diýdi. Öýlenmekden senedi bar. Şoň 12 däne bendi bar, şoň bir bendi, şonda şeýle ýadyr ki eger adaty emin gol çekýär, şeýle imdat diýär. Ha men eger hamana şeý falan edip bilmesem, dogry erlik edip bilmesem, dogry taklap bilmesem, şoň falan hulaşyň dogry adam däligi sabit bolsa, suratyny döwlet taga ejade berildi, sen talagyny berjek bolsaň beradi. Hom şol erkekleri ki şoparım heleleri ki durmuşa çıkıpdırlar. Senede izdivacı var, öýlenmekden ýak senedi var ýanynda Iranymyzda şeýle. Şola bar datya bartala. Bu suratynda kedeksiz, reşwetsiz, hiç satsız adamdy muhatap bolupdyr. Haýsy bir ýagdaýda barya datya şikayet berýär, hiç pul datykmanjak. Datya aýtýar, halat şeýle, hama ahir gady diýe. On çağırýar, gelýär ýa gelmeýär, hula her bir suratynda talak berdiğini bermeye qadi imdat diye tarafından. Şol awwal beren wekalaty bar, şo taýdan şoň talagy jary bolýar. 3 tane ay başgasynyň soran, ýa gewrehne oglan bolsa dünýä gelen soran başga durmuşa çykda galyp çykan bolýar. Emma senedi bolmasa, senedi izdivaç bolmasa bu dogry bolmaýar. Megeni köşelerde qadi şol adama aýtdyrmasa, ýa ýazdyrmasa. Şoň bir ýerde bir bolmaly. Türkmenistan ýurtbaşy ýurtlaryny bilemek näme bolmaly? Şol qadi şu dağda şol adama gol çektirmeli. Her bir suratında zor bilen bolsun. Wagty qadi görýär da şu adam şeýle taqqajak adam de. Zor bilen bolsun her bir suratında bolsun. Şoňa gol çektirse, hawa şu suratny diýdirse, şonda şu talak bolýar, ýoksam bolmaýar musulman dogan. Ýene bir soraw, teberip okan adamdan şunin diýipdir. Düňçek bermelim diýipdir diýip Hudaý hakykatynda. Munda jogamy Kur'andan men de aýdatym bolýar. Şoň bir atı bir elbet ýagdaý musulman dogalym. Kur'an okuýdypdyr, teberi okuýdypdyr, fark etmeýär, hatm okuýdypdyr. Kur'an Allah tebaraka ve teala "Ve la teşteru bi ayati tamanan qalila." Meniň Kur'anymy dünýä satmak diýipdir da. Meniň şeriatymy, meniň Kur'anymy dünýä satmak diýipdir. Ondan şo taýdan haýty bir ahun molla, men hatm çykýan, palança alýan, ýene burada diýen o düňçek bermeli dip şoňa berilipdir suratynda. Edilýän musulman dogan ol okan adamda sogap ýok, bu beren adama sogap ýok musulman dogan. Men burada da sara aýdyp ýadadym ýa-da. Men şo hatm okuýandan, hatm Kur'an okuýandan başladymdan. Onlara men hatmy da ola gödeşip durmak. Her günüň sogabyny, farnamaň sogabyny, neflemaň sogabyny. Utur wazymda. Men şo sogabyny bitin peýgamberden hemme nuruna başlaýar. Näme diýip sogap bagşlanda adam ne diýip olamaly.
adılmayan bolsa men näme diýip berin bar bir gafna men hatym çykmalıyım beli. Men hatym çykypdy size bolupdy. Tertip şeýle öýdi. Bir ýerine bar hatym çykyp berdiýmekden gelegi ýok. Belki her hatym çykýanyň we şeriat boýunça şoň bahyl bolmanjak etmeli iş näme? Ya Rabbi Allah, men şunu okuydum, doga tertibi bilen Allah Teala bir mudar başyny öwüp, Peygamber salavaty we bir anda Kur'an okuydum. Şoň togamny Peygamber sallallahu hemme Peygamberliň denan oglan şok ýaralary ki imanly gidipdirler. Tamam biti musulman her erkekleri ki diýeri ya ölüpdirler. Ya Allah şoň hemmesini ruhuna bagşetdim. Ya Allah kabul etdi salavaty etdi. Kabul bolsun diýdim. Hudaý taşyň hemmeni yerden hemmesine deňe sogap berip ulamaly umyt edip ýapaýdylar. Wagty şu borum bolýan moza men näme diýip sogap bagşlamakda men bahyçylyk etmeli. Onam ola ahwana bar hatymny çykyp ber, tebere çykyp ber, ýerden çykyp ber diýmem näme geregi bar musulman dogulum. Ýalňyş kime de Kur'an okuytdan pul bermeýän musulman dogulum. Haýsy bir ahum boly ki Kur'an okuyup pul alýanmasa, ol Hudaý haqqany ýani Kur'any tatbir eden adam bolýar Allah goýsun. Hop. Taýda soram men okuyup bilýärmi goreň? Salam berýän nitdir musulman hawa. Sağ ol, Allah razı olsun. O teşekkür ediyorlar. Cezakumullah. Hawa şeyler. Goreň başa. Taýda biri salam hafız etdi. Seyyidin salamınızda Esselamu Aleyküm ýalyň adından Esselamu Aleyküm ya Selamun Aleyküm. Biz salam hafız salam falan bu salam diýeriz musulman. Peygamberin sünneti o del. Adından Selamun Aleyküm ýa-da Esselamu Aleyküm. Ýoksa ol peygamberin tertibi. Näpta musulmanlar Esselamu Aleyküm ýapdyr ahunaga we Aleykümselam we rahmetullahi we berekatuh. Ha başa toralar men bilen okyp bilemek başda bolen. Hop. Taýda näse toraba bu da aýtyp bereň inşallah. Hop. Taýda bir bajymyzda bir geň bäs sorapdyr ýa-ni. Näpol bolýar diýipdir, näme üçin baýolsa molla dolu diýipdir. Galyp bolsa molla ýok diýipdir ýa-ni. Soran şunu näme? Näme üçin baýolunna molla dolu diýipdir gafsynda. Galyp bolsa molla ýok diýipdir. Näme üçin? Näme üçin diýip belli de pul berýärler. Pul berýärler gadaş Allah. Şu pul berenden bilan nisbet hemme mollaly belede hawa imma nefsine çapyp berelle ba. Dünýäň malyny sakal termek bilen kawalat berelle ba. Bayaga pul berýär 50den gafsyny dogly. Garypda pul ýok. Garypda berdiň garypy kada bararlar. Dünýä malyny inde çapyp berelle ba. Şonuň üçin baýan gafsyna barýar. Garyp ölse, Maktum Şahir rahimullah, garyp ölse 3 aýdan sorarlar diýipdir. Men en ödüme şo, o wagtda aýdyp durmaýyn, ola baňa akyllanyň bilen bolmaýyn. Maňa şonu ol maňa aýtýardy ha. Şeýleşi. Wah, beýle diýerdir. Odam bir ýerde toý boldy. Toý edipdi, şol toý etçende arak içip, mes bolup, ýykylşyp, bistirilip, 20 metr arak dökülüp göz goýran bolşdyr ha. Kule ýyly bir biýawryçyk boldular. Soram şu toýtsan ogly ölli. Oňa maňa da gelsen o at menne bir atda dogry däli menne bilmeýän wagtym dogry. Ha, menne bardym odam. Otaqda oturmaly ýer ýok ahym bolady. Ýaly bilen näme? Men her milletiň aýtýan dogry diýdim. Soram garybym berildi. O bamyň marahym boldy. Men näçden awda boldum. Hayta awdalan çekýär. Şu bolýan awam mana o çetinde bir garyp öldi. O da men tanış. O da gelhen diýip aýtdy. Men de bolýa bardym. O sen iki nefer bar. O da bir at tutulýan ahym boldy. Men her şey aýtýan çylaw diýdim Hudaý haqqy. Ha o şeýle gardaş. Baýlan gafyny dolýarlar, pul berýärler baýlan. Otam biziň dewlata içiminde gawteleke we her milletde de bar. Her Gışır senifte ba, akollanda, moğluda olsun, kari olsun, dükleri olsun, perestler olsun. Her bir dakika, her bir zamanlık avteleke ba, akım olan da hem mehne anametip olmuyor Müslüman doğru. Bu tadı yine bir soru şu deyiptir, mazarda deyiptir, maramar daş koymak deyiptir. Üstüne de ekil koymak deyiptir.
Madarsılık vardır kabristana. Mermer daş koyup maramer diyorlar. Mermer daş koyup içine surat koymak. Müslüman da onu. Surat koymaklığa %100 haramdır diyor. Suratın önünde koymanın icazı yok. O da kabrda. Bu da esen doğru. O zaman bu da ölüptür mü hava? Şuna bir alamet etmeli icazı var. Kadim kırılan daştır, bir rahattır. Şuna eltip caycan tıkkiyatın. Enin atan kimliği belli oluyor. Bu sefer maramar daş yine burada adedip şunu edecek harcın kardeş. Bir gariplara, muhtaçlara şun soğabını şu yatan ölüyüne bağışıp kimde oldu. Şunna var peyda. Mınna yarım lira peyda yok. Malın bir hude veren adam, malın israf eden adam, malın var lakin eti kıyamet günü buna cevap verme olur. Komşu dedim bu da doğru değil yani. Yeni bir soru şey, Allah Teala hem münafıkları yaradan öldü. Hiç zat yokka Allah Teala bağmıştık. O şu durumda hem münafıkları yaradan şol, o zaman hiç zat yok bolsa, şevat Huday Teala nilek caylaştı diktir da. Huday Teala hem münafıkları yaradan öldü. Arş var, kursi var, hem münafıklar. Hop, Huday Teala şevat nilek caylaştı diye. Bu sorum benden sorumlu hayatında. Bu sorum şol men selefi deyip verirler var. Huday Teala arşın üstünde diye de ola. Onu şuradan sormalı. Bizim imanımız şey Allah Teala hem yerde var. Mevcudun bile mekan. Hem yerde var, Huday Teala mekan yok. Mekansız bir zat. İsteva alel arş bir imanımız var. Ama onun mana neyme, maksat neyme biz bilmeyiz. Allah Tebarek ve Teala öz Kur'an'ını özünü porum ediptir. İsteva alel arş 7 yerde görüptür. فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَتَمَّا وَچُلَّا Nire dolun tonun men şurada badiptir Huday Teala. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كَانُوا Şurallah siz bilen her yerde botanı deyiptir. مَا يَكُونُ مِنْ نَجْوَى ثَلَاثَةٍ Üçül kuluklaşıp ketleşen nedirtiniz illa huve rabi'uhum meğer Allah'ın dördüncüğünüz diye. وَلَا خَمْسَةٍ Beşül kuluklaşıp ketleşen nedirtiniz illa huve sadisum meğer Allah'ın altıncığınız. وَلَا أَدْنَى مِنْ ذَلِكَ Bundan az olsun وَلَا أَكْتَر bundan köp olsun. وَهُوَ مَعَهُمْ اَيْنَمَا كَانُوا Şurallah şöyle bir her yerde botanı. Allah mezhebiyle badipti. Onun şu daydan o sonra o men selefi deyip verilen sonra var ki Allah Teala arşın üstüne diyenler biliyor. Ayetler var Kur'an'da ki Huday Teala'nın hem zaten büyüklüğü, difediliği belli oluyor. Başka da ayetler var Huday Teala nilet olan o şeyleri belli oluyor. Seyyid Bukhari'de hadis ediyor. Peygamber Huday Teala mübarek söylüyor. Kabla karşın namalı kıyas, kabla karşın tüykülme, önünde Allah var. Bu Allah Teala imamına şöyle ayçı alır. Eğer Huday Teala hem yerde yok olayamada Kur'an'da Huday Teala la tudrikul absar gözler Allah'ını görebilmiyor diye de. Eğer arşın üstünde olsa o şunda görmeli olsa ne mi dedim o diye. Arşın arşlara arşı bağımın defedin görüp bilemedi akbın. Huday Teala ki Huday Kur'an'ı şey deyiptir, gözler görebilmiyor. O şu bağ olantan şey deyiptir da şu. Şimdi bilemedi adam. La tudrikul absar. Gözler Allah'ını görebilmiyor diye. Huday Teala her yerde bolmada şey demekliğinin manası var Müslüman'da ondan. O zaman şu taydan Allah Celle Celaluhu cisimden haydi bir daha gümmenden mella tarahul uyun gözler onu görülmeye ve la tuhalitu dunun akıllan vehmden gümmenden goyunda ve la yasifuhul vasifun ona ne yapalım deyip bolmaya ve la tuğayru havatit alen cahanın bolturan onu yüketmeye ve la yakşat devab dünyada bolturan onu korkulmaya hiçbir zat şu şeyle bir zati ki öde Allahu samad deyiptir. Hiç kime muhtaç değil. Lem yelitmeliyse doğramak deyiptir. Bolluğunu çuvatlı bolttu. Ve lem yulet men doğrulamak deyiptir. Avvallı men madiptir. Ve lem yekullahu kufuven ahad. Hiç kim şarlağı meynişler deyiptir. Leyse kemitlihi şey. Hiçbir son yarak değil. Allah Celle Celaluhu'a. Biz şu zat haka imanım var. İmanımız var. Şuna öz ayçı ancak iman getirmeli. Ol arşın üstünde cahillaşmaklık bir hissi bir daha böyle şuradan böyle şu cismi var da cahilleşiyoruz böylelik. Allah Celle Celaluhu bu zatlardan kullan pak. Şöyle ayetçiler nu'minu bimujarrad alfaz Kur'an'da hadiste ne yaparım gelen muhtaçlar iman ediyor. La keyfe ve la mana ne yaparım nokta yok. Ne acırtı yok, mana da yok. Vermiyor yani mana. Tercüme ettiği yedullah Allah'ın elinde diyor. Tercüme ettiği yani mana vermiyor. Yetten mana neyme bilmiyor. Öyleyden ne olur? İman getiriyor yani. Hava şapalım. Ve son sonra bu gece o da şu deyiptir, ben bir katleşen yoldaşım var ettir. Denanlıkta gevureli. O zaman bu da
öz dipdir kaka öý bilen däde öý bilen urşugly ýanky dost olanım diýe da. Dost olanım diýe urşugly diýe. Men de oňa diýdim diýe. Gelmegimde ýaşa diýdim diýe. Öý barmyşdy. Otam diýe ýöne dostumyň dosta habar berdi diýe şu aýtdy men aýalym talak berdim diýe. Ýa gewleden almaşdy. Gewleden anany men talak berdim diýip aýtdy dostumyň dostuma. Men de şundan habarly bolagly. Dostum aýaly bilen öz dädesiniň öýünden, kakanyň öýünden oňuşman çykyp gaýdypdyr, ýaşamany ýeri ýok. Men de gelmegimde ýaşa diýdim, munda aýaly gewreli. Bu dostum da başar dostumyň ýanyna men şu aýalym talak berdim diýipdi. Bir talak bermese ýaşa bermeli. İki talak bermese ýaşa bermeli. Muňa içinde üç talak bolanmasa menin istada näme diýin ýa-da? Näme ýok kardeşim. Peygamber Hazretleri näme diýär? Enki betbaht adam ol bir adam halkyň dünýäsinden çyn we kıyamatyny ýakdy diýär. Enki betbaht adam ol bir adam ki halkyň dünýäsinden çyn we kıyamatyny ýakdy diýär. Dost sorja aýt kardeş berik gel. Sene falan ýany şey diýipdiň hawa aýagyň talak bolanmasa seni böyle ýaşaýak ondan. Bu da zina bolýar kardeş men sen zinaga kömek sorpajak ya. Tawul bela diýipdi wara sortuna. Tavul mol bolýar Müslümanda. Hop, soralar iki daşar ýurtlardan boldy. Bir tane de eşeri ýurdandy. Ola tökönüp bardy Müslümanda oldum. Tada bir nefer gelmekdi, tagaza edipdi bir göreýini. Hawa, göreýin fark etmeýär, her kim onu göreýin. İnternet zayıf bolýar. Göreýini gelmeýän barmy? Hawa şeýle. Göreýini. Osman şu wagt geldim näme? Osman men sana alamat bereýin. Adyňy oňsyna gurdum. Osmanjan bir gör. Şey oğlum Osman bolsaň gelip sen gel. Bir göre TikTok'dan geçe olan barmy? Tadaky ýaldan soralarlaryň da bir näsen jogap bersem gawy boljak. Belli oşundan Osman däýälek bolýar. Allah'ım hop. Nämekem Osman gelmeýän gory. O şeýle. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum hocam. Wa alaykum. Sesiniz gelmiyor. Bir lähze tezi galdyraýly. Taňy maňa tüýürdiňmi? Ýaşym halofa. Sesim barýarmy? Alo. Sesim barýarmy? Yavaş geliyor, yavaş. Kolumuzu sağ olun, maslahatınızı. Allah razı olsun. Amin, amin. Dua kıl. Gawmödüňiz? Zatlar ayttınız. Gerzadan neme olduk. Elhamdülillah. Allah Teala kabul etsin menden de. Hocam bir sorağım var. Ayt soraýyn. 4 yıldan beri Daşşar devlette gezip diyorum. Hava. Maşgalam var. Şimdi inşallah gidecek. Taze yıldan sonra nikah nähili bolýar? Tazeden nikah kıydırmalı mı? Nämiş etmeli? Daşar ýurtda musulman doğumunu soraky, daşar ýurtdan geçdiýän 4 ýyllar boldy. Öwlepni ýyl başyndan ýurdumy urup barjak diýe nikahyny täzelemelmegede eger haýta bir musulman doğan şeýle bir ýagdaý ki aýal 4 ýyl bolsun, 5 ýyl bolsun, 10 ýyl bolsun, ol Qur'any täwip etip bolsa, peýgamberi täwip etip bolsa, şeriaty täwip etip bolsa şu aýal şonky oňa nikah giymek gerek däl. Emma Hudaý peýgamberi täwip etip ýanyna da bolsam, surda iman nikahyny täzelemeli bolýar o şeýle. Sağ olun, Tanrı'm kazan. Bilýärsiň. Osmanjan bir etekdäki ýaldan sorag bar, okyp bilýärmi? Etekdäki soraglar okyp bilýärmi? Alo. Sesim barýarmy? Siz yavaş kesilip bir şey geliyor ama söz kovudan ödüyorum. Hop. Osmanjan bolmady. Ýene bir musulman dogy geljek bolýar bu göreýin. Belki Allah mykany ýoklar. Ýa-da men internetim gawar hemde botdur şu. Ya samadım. Göreýin. Ya gelilme. Vallahi. Hop. Musulman dogulum
Bu ne taliban bolar efekte olacak. Bilmeden ne bolar. Başta da işlenme. Cezakumullah. Metin can. Her ne buradan alınmadım. Torala cevap koyup tutun. Bağışlar var. Live notar haberleşer koyayım. Tabi bir Müslüman gelecek koyayım. Göreyim. Qiydi oğlunun Turatı var. Göreyli. Bilbiliyem. Xo'p. Sesim boryapmi? Sesim boryapmi? Sesim boryapmi? Sesim boryapmi? Aydi bir boryapmi? Aydi bir. Yo'q, bemalol. Sesin kelmayapti. Sesin kelini bağışla. Xo'p. Yani çenem buni bo'lar edi bu gece. Hop Müslüman oğlum bağışlan. Allah'a bu yere gelmekçiydi, okumaktaga. Allah'tan nisbet belki bana gelecek geceleri tavıldın. Endişe bolyan. Allah'tan benden kabul etmeyen duayı Huday Teala tamamdı. İman et. Cezakumullah. Esselamu aleyküm. Bir postu da Müslüman oğlum